Türkmenistan'ın başka bir rayeti İstanbul Hova menzilinde kıyınçılıklar bilen yüzbe-yüz boldy. 27 Mart'ta Türkmen Helsinki Fondu habar aldy. Kömek edin, ýagdaýdan çykalga tapyp bilemok. Bir näçe günden bäri Hova menzillerinde ýatýaryn. Hiç bir ýurt meni kabul etmeýär. 2 günlük Türkiýeden Ukraina geldim ve şu yerde Lvov Hova menziline çykalga tapman otyryn. Türkmenistan'ın howpsuzlyk sebäpli adynyň dolu tutulmazlygyny isleýän 21 ýaşly raýaty Oçe, Türkiýede wagtlaýyn kimlik resmi namalaryny uzaltmak üçin 2 günlük Ukraina, soň bolsa Türkiýe gaýdyp barmak kararyna geldi. Emma Lvovdan İstanbul'a uçar gonanyna ýaş gyz ýene Lvova deport edildi. Bize berilen maglumatlara laýyklykda 18-nji ýylda Oçe iş vizasy bilen İstanbul'a bardy. 20-nji ýylda oňa inçe kesel diagnozy goýuldy. Ýaş gyz türk lukmanlary tarapyndan bejerildi we lukmançylyk gödekçiligine görä 8 aýdan soň ol inçe keselden gutuldy. Onun iş vizasynyň möhleti 2020-nji ýylyň mart aýyna guturdy. Şonuň üçin Oçe türkmenler üçin Türkiýe viza talap edilmeýändigi sebäpli İstanbuldan Ukraina çykyp gaýtadan izine girmegi karar edipdir. Oçe 22 Mart'ta bir gezeklik Ukraina vizasy bilen Lvova uçýar. Soňra 25 Mart'ta İstanbul'a izine gaýdyp geldi. Emma Türk häkimetleri Oçe serhetden geçirmediler. Onu bütün gün İstanbul Hova menziline saklap izine Lvova deport edipdirler. Oçe deportasiya edilmeginiň sebäbini zordan anyklap bilipdir. Oňa saglyk problemalaryň sebäpli diýipdirler. Ýaş türkmen gyz bejerginiň netijelerini, ähli lukmançylyk resminalaryny görkezse-de, serhetçiler öz kararyny üýtgetmediler. Görnüşi ýaly, ýaş gyz inçe kesele uçuran badyny yerli lukmançylyk hyzmatlary onu Türkiýe girmegi gadagan edilen adamlaryň sanawyna goşupdyr. Öz gezeginde Ukraina häkimetleri onun diňe bir gezek ýurda giriş hukugynyň bardygyny aýdyp, onun ýene-de girmegini ret etdiler. Lvov Hova menziline onu kiçijik bir otogda saklaýarlar, hiç hili kömek bermeýärler we Hova menziliniň işgärleriniň aýdyşy ýaly belki Minska iýermek isleýärler. Şu yerde bellemeli zat, geçen ýyldan bäri COVID-19 pandemiýasy sebäpli Türkmenistana hova ýollary arkaly uçuşlar ýatyryldy. Häzirki wagtda Oçe degişli lukmançylyk hyzmatlary arkaly Türkiýe girmegi gadagan edilen adamlaryň sanawyndan öz adyny aýyrtmak üçin türk aklawçysyny gözleýär. Biziň watandaşymyz henizem Lvov Hova menzilinde bolandygyny habar berýär. Meni 4 gün bäri kiçijik otogda aşsuz, lukmançylyk kömeksiz, arasa howasyz saklaýarlar. Maňa aklawjy we dilmaç bermediler. Adam ýaly ýatmaga ýa-da ýuwunmaga şertler hem ýok diýip ol zeýrenýär. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki Fondu.